Hormatly prezidentimiz arkadaşlyk gahrman serdarymyzyň taýyz tagallalarynyň esasynda täze keşfe eýe bolan ak mermer paýtagtymyz bugun kown gören haýrany goýýar. Toplumlaryň häsiýeti gurulyp ulanmaga berilýän desgalar, ýaşaýyş toplumlary, ajaýyp feýilgäkler, täze sowçu durumlary, rowany ýollar, dögrewap köprüler, ýerasy geçelgeler paýtagtymyzyň sağlaşykly gözelliklerine goşulyşyp, göwnlerimizi ganatlandyrýar. Köçe yol hereketinin howpsuzlygyny üpjetmekde paýtagtymyzda hereket edýän ýerasy geçelgeleriniň hem ähmiýeti öýränilýär. Bu geçelgeler dögrewap derejede gurulyp, köçeleriň kesişýän ýerlerine, adamlaryň köçäniň beýleki tarapyna howpsuz geçmek üçin amatly şertler döredýär. Geçelgelerde ähli ugry salgy berýän duýdurjy belgiler öz gerek bolan ugryň saýlap almanyna mümkinçilik berýär. Bu ýerdäki bir näçe sowda nokatlary, durmuş maksatly hyzmatlar her bir ýolagçyda kanagatlanma duýgusyny döredýär. Köçelerdäki geýje unyýdyň dowamyna şökle saçyp duran şaralar, bu ýeriniň arasalygy, sowçu durumlary, türlü görnüşli bedeg enjamlary her bir adamda göwün göterýän duýgular döredýär. Yergelerine aýsak, şeýle meden durmuş desgalaryň, köprüleriň, estakadalaryň ýene bir näçesiniň paýtagtymyzda gurulýanyny we guruljokdygyny aýratyn bellemeler. Munyň özi hormatly prezidentimiziň adamlaryň bagtyar durmuşy baradaky aladalarynyň aýdyň suwtnamasydyr. Umuman soňky ýyllarda gurulyp ulanmaga berilen türlü maksatly desgalar we inniki guruljak binalar döwlet başçylygymyzyň öz halky barada edýän ýa-dowsuz aladasynyň garaşsyz hem beýtarap Türkmenistanyň berqara döwletimiziň täze ýamynyň galkynşy döwrüne bedew wagt bilen okkully öňe barýanlygynyň aýdyň alamatlardyr. Häzirki ajaýyp zamanamyzda hormatly prezidentimiziň halk baradaky aladasynyň esasynda alınıp barýan işleriň giň germe eýe bolýanlygy, paýtagtymyzda ajaýyp binalaryň sanynyň barha artýanlygy halkymyzy çäksiz buýsandyrýar. Paýtagtymyz soňky ýyllarda Sewtüň iri işowurlyk, medeni we halkara hyzmatdaşlygyň ikrar edilen merkezine urly. Munyň özi paýtagtymyzy döwrewaplaşdyrmak we syýasy, ykdysady, medeni, syýahatçylyk hem de sport ulgamlaryny halkara gatnaşyklaryny ösdürmek we pultulandyrmak boýunça bir näçe wezipeleriň çözülmegi şertlendirýär. Häzirki wagtda ýurdumyzyň baş şäherine ören wajyp desgalaryň köp sany güýçli depkinne gurulýar. Bina edilen we gurulýan şol desgalaryň ählisi döwrüň bildirilýän ähli talaplaryna hem de halkara ölüňlerine doýlaýyk gelýär. Türkmen paýtagty galkynçy döwrümizde özüniň ajaýyplygy bilen elimi meşhur bolýar. Ol geljekde hem özgörür. Munyň şeýle bolmak üçin hormatly prezidentimiziň durmuş geçirýän özgörtmeleri dünýä nusgalykdyr. Şeýle bagtyar durmuş üçin halkymyz, milli liderimiz gahrman arkadamdy. Hem de hormatly prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymyza alkyş sözlerini aýdýarlar. Aşgabat şäher denallar bölüminiň guramagyna Türkmenistanyň denallar birleşiginiň merkezi geňeşiniň ygran edeni ýylyň denal atly bäýatleşiginiň Aşgabat şäheri boýunça jemgyýeti tapyr geçirildi. Bu bäýatleşigiň esasy maksaty hormatly prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymyzyň denallary goýan sarpasyndan uğraryp, watanynyň halk goşarynyň durly urlaryna ähmet çeken denallaryň başarlygyny we ukybyny açyk görkezmekden ibaratdyr. Denallar öz çykyşlaryna işleýän ýerleri, ýerine ýetiren işler hakda gurun bermek bilen Türkmen halkynyň milli lider gahrman arkadagymyň ýurdumyzyň döwletleriň dış edaralaryna, halk goşalygynyň durly pudaklaryna, alymda bilimde, medeniýetde, jemgyýetçilik işlerine we beýleki urlarda denallarymyzyň ahlasly rahmetleri bilen mehriban watanyň gülläp ösmegi, dünýäde parahatçylyk we halklaryň dost-dogurlygyny amala aşyrýan beýikli işlerimizde özleriň münasip goşgatlaryny goşýarlar. Şonuň üçin bugun garaşsyz hem işlek bir tarap döwletimizde olaryň taýyla garpady abry mertebe belentdir diýen sözler denan ýüreklerine egzilmez buýsan döredýär diýip belirtiler. Boýdan masa aýdym taýlar bilen utgaşyp geten bäýatleşik denallar seper sözleriň, goşgularyň üstü bilen özlerini tanyşdyrdylar. Hünäri iş ýerleri, aryp barýan jemgyýetçilik işleri, maşgalasy barada gurrun berdiler. Berkrar döwletiň täze ýamynyň galkynçylygyny hormatly prezidentimiziň denallary goýan çäkli hormatynyň özlerine ruhda aýdan galkynç bagşlaýanlygyny, dürüjlikli täze zamanamyzda durmuşa geçirilen beýik işlere buýsanýanlyklaryny ussatlyk bilen beýan etdiler. Şeýle de döwlet başçylygymyzyň başda durmagyna berkrar döwletimizde halkymyzyň syýasy, ykdysady, meden durmuş ugurlaryny anyp barýan beýik işleriň, maşgalalaryň hal ýagdaýyny ýokarlandyrmak meselesi oňun çözmäge, energi we çağala goramaga, sagdyn netil kemara getirmäge döwletimiziň barha köp üns berýänligi ilkinçi nowatda öz bagtyn çağalaryň bagtyarlygynyň görýän eneleri buýsandyrýanlyklaryny seper sözleriň üstü bilen tesvirlediler.
Halkımız maskara mukaddesliğine yukarı baka veren halk. Bugün kadim milli deyip desturlarımızı teyze rüvüşlerde devam ettirmek ile acayip basınçlara bağdalığı veriyen, hormatlı prezidentimizin yol basığına bağıtıyar masallar, dörüdüleyen bu mümkünçülükleri uğanıp hem buysanıp yaşayarlar. Bunun seyrediğine beyatleşiğe katlasan maskara ağdalarının ulu coğsun men aydın sözlerinden hem aydın görmek boluyor. Bu yerde aydımçıların, dörücülük toparlarının seyrette hüvötçen yaşarın çıkışları beyatleşiğe övüşkün çaydı. Beyatleşiğe katlaşmağa gelen mihralar bu yerde sergilenen surat eserlerine, milli saytepleri hem de Türkmen gelin gıylarının el işlerinin tin ettiler. Beyatleşikte bunun çıkışlarda maskara mukaddesliğine ulu tarpa koyan, Türkmen dinarlarının halk koçalarının durlu pudoklarını, seylerde devlet işlerine zahmet çekmek ibarada dürüdüleyen mümkünçülükler, yaş neslinin bağıtiyalığı barada ediyen aladalar için milli liderimiz kahraman arka dağımda hem de hormatlı prezidentimiz arka dağlı kahraman tertarımıza alkış sözleri belentten yanlandı. Yılın denanı beyatleşinin asfalt şehir tapırına yengisi olanlar, beyatleşinin devlet derecesine geçilecek tapırına katlaşmaya hukuk kazandılar. Halkara paragatçılık we anansmak ýyly münasibetli Türkmen Döwlet Gurjak Teatrına Aşgabat şäher Medeniyet Müdürliginiň guramagyna bizmeýin etrap medeni döýleriniň işgärleriniň gatnaşmagyna paýtagtymyzdaky 4-nji çağalar sunat mekdebiniň okuwçylarynyň aýdym sady çykyşlary boldy. Bu ýerde ýaşazyk sunat ustatlary berkarar döwletimiziň täze ýamynyň galkynyş döwrüni beýik türkmen şahyry Magtymul Piragyny, milli liderimiziň hemde hormatly prezidentimiziň alyp barýan tutumly işlerini bagtyar çağalygy gülleýän diýarymyzy milli medeniyetimize aydym sazlaryň üstü bile wasp etdiler. Ata watanymyza ýaş nesiller barada galada esasy ornuny durýar. Munyň üçin ähli mümkinçilikler döredilýär. Elbetde bularyň ählisi hormatly prezidentimizin taýsy tagallalarynyň netijesinde amala aşyrylýar. Ýurdumyzda ukyply, zehini çağalary ýüze çykarmakda şeýle çäreleriň ähmiýeti ören ulur. Hormatly prezidentimiz her bir çykyşynda ýaş nesillerimiziň geljegi bilen bagly işleri aýratyn uly berýär. Döredilýän şeýle mümkinçilikler olaryň geljekde watanymyza, halkymyza, hormatly prezidentimize wepaly şahsiýetler bolup ýetişmeklerine uly badalygy bolup durýar. Geljegimiz bolan çağalarymyzyň hemme taraplaryň bagtyar durmuşda ýaşamagy, sagdyn ösüp bolmagy, kämil edip terbiýe almagy, akylly, düşünjeli, giň göz ýetimli sowatly adamlar bolup ýetişmek üçin berkarar döwletimiziň täze ýamynyň galkynyş döwrüne ähli şertler döredildi. Çağa şatlygy, çağa gülküzi ýurdun awdanlygynyň hem bagtyar durmuşyň baş alamatydyr. Berkarar döwletimiziň täze ýamynyň galkynyş döwrüne bolsa, hormatly prezidentimiz arka dagly gahraman serdarymyzyň aýdym maksatnamalarynyň esasyna olaryň şatlygy hasa martýar. Sebäbi hormatly prezidentimiziň esas aladalarynyň biri nesliň sagdynlygyny üpçün etmek üçin ähli mümkinçilikler döretmekdir. Şol aladanyň esasyna da şadyan çağalar gülü oýnap öz wagtlaryny hoş geçirýärler. Bagtyar nesillerimiz çağalar baglaryna, orta mekteplere, durly hüner gurnaklaryna gatnamak bilen bilimleri el almaga ihlasly ýapyşýarlar. Döwlet başçylygymyzyň biýmetsler aladasy bilen ak mektepler, çağalar baglary, durly sport esgalary bina edilýär. Bularyň ählisi ýaş nesillerimiz barada edilýän aladadan nişanlar. Bagtly halkyň nesli hasan bagtyardyr. Çünki körpe nesil durmuşyň gülüne deňelýän çağalyk müçesi näçe saatlyga gaplanyp alynsa, ol onuň sagdynlygyna, sagdyn özüşine we bütün ömrüniň uzamagyna täsir edýär. Ýurdumyzda galkynyşly döwrümizde kemale gelýän ýaş nesiller üçin olaryň geljekde sagdyn medeni, sagdyn pikirlenmäge goýuply adamlar bolup ýetişmekleri üçin döredilýän ulum mümkinçilikler sanardan köpdir. Garaşdy, hemişelik bir tarap ýurdumyz bagtyar çağalygyň hemde iň ardyly islegleriň hasyl bolýan ýurduna urly. Ýaş nesliň sagdyn ösmegi, bilim almagy, dinji almagy muny dol tasdiklaýar. Mahlasy bu meden çärede çykşeden ýaşaçyk sunuwdy satlary milli liderimiz, gahraman arka dagymda we hormatly prezidentimiz arka dagly gahraman serdarymyza döretýän şeýle ajaýyp mümkinçiliklerini, joşgulyny aýdym sazlaryň üstü bilen öz sag bolsunlaryny beýan etdiler.